Paýhasy pederlerimizin taryhyň dowamyna döreden milli gymmatlyklarynyň hatarına wepadarlygy, gaýdusuzlygy bilen giňden tanalýan alawaýlary möhüm orunda ýeşerler. Halkymyz alawaýlary ösdürip ýetişdirmek we terbiýelemek boýunça asly däpleri baş ýörelge edinipdir. Alawaýlaryň taryhyna gelip çykyşyna uly gyzyklanma bildirýän içinaslar alawaýlary kişiliginden başlap terbiýeläpdirler. Bu ugur boýunça ýeterlik tejribe toplanan adamlar alawaýlaryň döşüni, penjelerini hem-de kellesini sinap olaryň ne derejede edelmen boljakdyklaryny kesitläp bilipdirler. Bu usullaryň nesilden nesile geçirilmegi netijesinde türkmen alawaýlarynyň dünýä ýüzündäki şan şöhraty berende gally. Bolsa halkymyzyň wepaly alawaýlary ösdürip ýetişdirmekde nusgalyk mekdebi döredip bilenlikleriniň nowataky beýanydyr. Türkmen içinaslary alawaýlary ösdürip ýetişdirmek, olary dünýäde giňden wagt etmek ugruna döwlet derejesinde ähli zerur mümkinçilikleriň döredilýäni üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza hem-de Arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Şeýlede türkmen içinaslary ýurdumyzda döredilýän ýokary derejeli şertlerden netijeli peýdalanyp, alawaýlaryň arasynda ganylygyny gorap saklamak, olaryň şan şöhratyny dünýä ýaymak ugruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananýarlar. Türkmen alawaýytlaryny ösdürip ýetişdirmekde äpleratly milli ködürnamanyň UNESCO-nyň adamdadyň madidel medeni mirasynyň sanyna girilmegem ýurdumyzda ugurda amala aşyrýan işleriň aýdyn sultnamasydyr.